Delalet ýaşy. Asla adam zady azy sözürmäň, fakira meskine delalet ýaşy. Bahyla uğraman, güler yüz vermäň, möhüm bitirmäge kipayet ýaşy. Yetimi görenne güler yüz bergil. Gollan gelse ona tagam duz bergil. Bir gamly görenne şerini söz bergil. Entäni gollara himayet ýaşy. Yigit olur, söz eýle amal. Gollan gelmez işe etmese jedel. Allah'ın emrine kılmagıl bedel bege berim şaha adalet ýaşy. Gariplik bir derttir. Adam öldürmez. Öldürmese diýerlikde güldürmez. İtem arryklygyn gurda bildirmez. Elbette düşmana siýasat ýaşy. Mawtym guly. Şükür şirin til berdi. Şejerler göwürip semer gül berdi. Göwrewli reýhanyň niçik ýalbardy. Amandyr diýene diýanat ýaşy.